geçenden ýadadım. Men bir öýden gelip çykjekkä. Maňa alajyn tap. Bolýa sen bar öýe gaýt, men bir alaçyn taparym. Ýok, tam işleşden ýany maskara etip barýan. Murat, men ýanyma gelkisene. Mümkün masykjan? Gel Muratcan. Gowy edeler masykjan? Gow gel. Ýaňmy ýer çykyp tozapçyk gitdi masykjan? Gel otur sen hany. Ana masykjan maşina mödüm ýudum. Moýka ananam mokçadar mı näme der masykjan? Ödüň ýudun maşyny. Hawa masykjan. Ay bor. Masykjan, ýüdüň aktamla gowçulukmy? Ay Muratcan, ýanky gelin gördüň çyk giden. Aha. Şo men gyýjygyn. Onsoň ara şol burada ýan ýolbaş bilen öýköleşip bir öýe gelipdir. Wah hey masykjan ola bolmandyr. Hawa. Onsoň inni ara ejem bilen boňşono türkmençiligem bilýän ödüň halanlary oynýardy. Onsoň ay bir ýaraşarlarla nesip Belkalla masykjan. Onsoň birazjyk ejem bilen oňşono okry ejemim ýygyna gitdi ýa-da bir ýaraşýan sabar jaý alyp berjek bolýandan sen hiber tanşyşlanda da jaý ýokmy tatly. Why tapar masykjan? Edil tansbilişimde ýok. Anamla bir jaý alyp satýan. Bir realtor dostumma. Sen realtor diýsem eýle realtorlar ýal däl ol. Anamly kemme adam yer ber. Düşündüm, ýene bir zat Muratcan. Şurum kimiň aramyda bolmaly. Hiç çykmaýlar, kapydan çykdy gaty görmü? Why basykjan meň bilen mazara eder. Gatar kaýynma. Berekella, men saňa nanýam. Sag ol basykjan. Sen meniň öňe Paris geldim. Sag ol. Wah basykjan saňa dönöýün. Siz biz basykjan. Onda soňgur nomer nersen jaň etip bir aladys, nedeli? Bollu basykjan.